Salam mehriban tomoşaçylarym, mehriban ýaşlar, kanalyma hoş geldiňiz. Bu mentede geçen videolarymyň birine aýdyp beren çüregiň ýanygy barada rawaýatynyň dowamyny aýdyp berjek. Teswirlerde öz pikirlerini ýazan agdalarma bolsa ullaqan minnetdarlygymy bildirýärin. Qadim wagtlarda bir ýigit daş ýerlere sewda gitmeli bolupdyr. Ol gitmäke doganlaryna, inesine, atasyna özleri üçin näme tawat getirip bermeldigini sorapdyr. Her kim özüne gerek zady aýdypdyr. Atasyna gerek gelenine atasy öz üçin çüregiň ýanyklaryny getirip bermegini haýyş edipdir. Onda oglan maňa gen galyp, "Ata, çüregiň ýanygyndan amyr tawat bolarmy?" diýipdir. Atasy, "Hawa oglum, sen maňa çüregiň ýanyklaryny getirip berseň, men senden razy bolaryn. Sebäbini bolsa, tagaman gelende aýtyp bererin" diýipdir. Şeýlelikde ýigit ýola rowana bolupdyr. Bir näçe aýlardan soňra sewdasy oňuna bolup gaýtyp gelipdir. Gelenden soňra her kimiň özüne taragan tawgatlaryny beripdir. Atasyna bolsa bütün ýol boýy her gedek çürük ýen wagty aýryp ýygynan ýoňsuz çürük ýanyklaryny beripdir. Hemde atasyna ýüzlenip, "Atajan, ne senin haýyş eden tawgatyňy getirdim. Ýöne aýtsana, sen bu çürük ýanyklary näme etjek?" diýipdir. Atasy bolsa, "Oglum, çürük ýanyklarynyň maňa geregi ýok. Men muny sen iýmesin diýip ýygna diýdim. Sebäbi çüregiň ýanyklary adam taglygy üçin ören ziýanlydyr oglum" diýipdir. Ne mehriban ýaşlar, ata-babalarymyzyň aýtmadyk diýmedik zady ýok. Şu rawaýatyň üstü bilen çürük ýanyklarynyň muman ýanyk iýmitleriň adam taglygyna ziýanlydygyny aýtmak isläpdirler. Şoň üçin mehriban ýaşlar size kitaby köpräk okumagy, geçmiş taryhymy barada köpräk gyzyklanmagy maslahat berýärin. Inniki videolarymda taglykda görüşýänçä hoş sag bolun.